أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yediği o muhterem Müslüman doğullar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah Tebarek ve Teala hemmemizin ettiyen taat-ı ibadetlerimizi ödergahına kabul etsin. Bir mübarek ay, Recep ayında gelip yetmekliğini hemmenize kutlayan Allah Tebarek ve Teala inşallah Recep ayı Meredayı bir de bereketli aylandırıp inşallah tamamanca arada yetmekliği de hemmemize nasip etsin. Yedi cemaatler, bereket bir zat ki biz daimen şunu öz zindagimizde eştiyek. Veli mutaassifana şol bereket şu mahal bizim öylümüzden, zindagimizden gidip barıya. Ne bizim vaktimizde bereket ba, ne malımızda bereket ba, ne rızkımızda bereket ba. Şol bereket Kur'an'na ve Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın hadisinden ulamalar uyuşturup bereket için 8 tane kapı badip aydıptırlı cemaatler. Yani 8 tane bereket için açar var. Şol her kim şol 8 açarı eline alıp bilse şonun zindagisi, cani, mali, rızkı ruzisi bereketli bolur deyip kitaplarda aydıptırlar. İnşallah şu hutbada şol 8 tane açar aydıp verecek. Qoğu inşallah kulak atıp istifade edin inşallah. Evveluha şol 8 tane evvelkisi tilavetul Kur'an. 8 tane bereketin açarı var. Bir adam canım, malım, ehli evladım, rızkı ruzim bereketli olsun deyip aysa, bereketli olsun deyip islese 8 tane açarı var. Şoň awwalky açary tilawetul Kur'an. Kur'an okuymaklyk edi cemaatler. Ondan sayım Allah Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de fermaýyş edip aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve hâzâ kitabun enzelnâhu mübarek." Şu Kur'an, şu kitabı biz size nazil ettik, iyi verdik, bereketli edip. Pes Kur'an öyle bir bereket edildi Müslüman doğullar. Kur'an'ı Hudaý Teala bizim üstümüze bereket edip iyi verdi. Haydi bir öy ki onda Kur'an okulsa, haydi bir adam Kur'an tilavet etse, Kur'an'ın ayetlerine tefekkür etse, tedebbür etse, Kur'an bilen bolsa, Hudaý Teala şu adamın canını, malını, ehli evladına, rızk ruzisine, kesbekarına bereket verecek. Ona daim Peygamber Aleyhissalatu vesselam da hadis-i şerifte fermaýyş edip aýtdy: "İnnel beytellezî yutla fîhi el-Kur'an ittasa'a bi ehlihi ve kesura hayruhu ve hadarathu'l melâike ve haracet minhu'ş-şeyâtin ve ennel beytellezî lâ yutla fîhi kitâbullâhi azze ve celle zâqa bi ehlihi ve qalla hayruhu ve haracet minhu'l melâiketu ve hadarathu'ş-şeyâtin." Yani Peygamber Aleyhissalatu vesselam bu hadis-i şerifte fermaýyş edip aýtdy: "Haýsy bir öý ki ol öýde Kur'an okulsa, Kur'an tilavet bolsa, ol öýüň içindäki däde, ol öýüň içindäki enne, ol öýüň içindäki ogul, ya qiz, ya ol öýüň içindäki gelin, ähli hanawadan biri, ya bir näçesi Kur'an okuýan bolsa, ittasa'a bi ehlihi, ol öýüň rızk ruzisi giňelşkenlik bolar. Ve kethura hayruhu, ol öýde hayr kan bolar. Ve hadarathul belâike, ol öýde ine şunun ýany perişteler hazır bolar. Ve haracet minhu'ş-şeyâtin,
ol öyden şeytanlar da kaçar deyiptir. Pes bir öy ki ol öyde Kur'an okulsa, ol öyün rızkı ruziti giňelşerlik bolup, Hudaý Taala hayru bereket ol öýü dökjek, hayru bereket ol öýde köp boljak. Perişteler gelip şeytanlar, jıllar ol öýden kaçak edýär musulman dogullar. Emma bir öýde Kur'an okulmasa, ol öýüň rızkı ruziti dar boljak. Zaqa bi ahlihi, yani ol öýüň rızkı ruziti dar boljak. Wa qalla khayruhu, ol öýüň hayru bereketi az boljak. Ol öýden ferişteler çıkıp şeytanlar ol öýe geljek edýär musulman dogullar. Bas ine şunun ýana Kur'an okuýmaklyk senin zindegiňe, kesb-karaňa, jany-malyňa bereket getirjek zadyň awwalqyti Kur'an okuýmaklyk. Ona daim Hazreti Amr ibn As radıyallahu anh o da fermayiş edip aytýar: "Kullu ayetin fil Kur'ani derecetun fil cenneh ve misbahun fi buyutikum." Kur'an'ın diye her bir ayeti ya Hazreti Amr ibn As sizin için cennette bir derecedir diye ve sizin öýleňizde bir çıradır diye. Pes bir adam Kur'an'dan näçe ayet bilse öýünden näçe däne çıra ýakdy. Öýüne şunun ýanak bereket bir roşanaýy öýüne getirdi diýip musulman dogullar. Emma bir adam Kur'an'ı baştan ayak bilse 6666 däne çyrany öýünde ýakdy. Şunun ýanak bir bereketli zat Kur'an. Hatta Kur'an okuýmaklyk biziň dertlerimizde şefa boljak. Onun daim Hudaý tebarek ve taala Kur'an-ı Kerim'in özünde fermayiş edip ayet "Euzu billahi mineşşeytanirracim ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaa'u ve rahmetun lil mu'minin." Kur'an'dan sizin için şefa vaadipdir. Allah tebarek ve taala. Kur'an biziň dertlerimizde şefa, müminler için bir rahmet Kur'an edýär musulman dogullar. Ondan daim Peygamber aleyhissalatu vesselam da fermayiş edip aytýar: "El-Kur'anu huve'd-deva." Kur'an sizin için bir davadır diye. Biziň dertlerimizde derman Kur'an edýär cemaatlar. Ondan daim Peygamber aleyhissalam yine bir hadis-i şerifde fermayiş edip aytýar: "Afdalu ibadeti ummeti tilavetul Kur'an." Meniň ummatymyň iň afzalterin ibadeti diye Peygamber aleyhissalatu vesselam Kur'an okuýmaklyk diye. Pes Kur'an okuýmaklyk afzalterin ibadet bolsa, Kur'an okuýmaklyk biziň dertlerimiziň dermany bolsa, Kur'an okuýmaklyk biziň zindegimizde, janymyzda, malymyzda, kesb-karymyzda bereket bolsa, näme dip şundan daşdyrmaly edýär musulman dogullar. Şundan ulokan näme zat bar? Biz bir makam kesb etjek diýip, bir derecemiz öweysin, bir dereceyi, bir medreki alayıl diýip, in heme zahmetler çekjek, in heme giýje günnit izinle ýörtjek. Ine Hudaý Taalaň özü Kur'an okuýsaň hemme dereceni sana berjek diýipdir. Derdiňe derman berjek diýipdir. Zindegiňe, kesbiňe, karyňa bereket berjek diýipdir. Ibadatlaryň gowsy diýipdir. Dertlere şefa diýipdir. Şundan başga bize näme gerek edýär musulman dogullar. Bäs şeýle bolsa biz gaýrat edeýliň. Öňçäk bilen özümiz Kur'anyň ýerine düşüp özümiz Kur'any bileýliň. Özümiz Kur'any bilemizden sonra oglumuz bardyr, gyýdymyz bardyr, zinanamyz bardyr, ähli uladymyz bardyr, doganymyz, garnaşymyz bardyr. Olar da ähli Kur'an edeýliň. Olar da ähli Kur'an edeýliň edýär musulman dogullar. Veli mutassibana biz ökünjek de şumal kän biz Kur'andan daş bolup barýak. Biziň jawallarymyz, biziň oglularymyz gün Kur'andan daş bolup barýarlar edýär musulman dogullar. Eger biz oglumyz muwaffak bolsun zindegisinde, işinde muwaffak bolsun, kesb-karyna muwaffak bolsun, ewe düşsün, ewe ýitsin diýip arzumyz bolsa, ähli Kur'an etsin Hudaý Taala hemme zady özi berjek edýär musulman dogullar. Wal miftahu tsani, emma şol bereketiň 8 däne açary bar diýip aýtdyk. İkilenci açary el bismillah ve zikrullah. Bismillah bilen zikrullah. Haydi bir adam zindegisinde kan her bir iş edende bismillah diýip aýtsa, bismillahny kan aýdyp berdi zaban esi, Allah'ın zikrini hiç dilinden ayırmani, Allah'ın zikrini edip yürütü, Hudaý Taala munyň da zindegisinde bereket berjek diye. Ondan taýin Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifde fermaýyş edip aýtýar: "İza dakhalar rajulu beytehu
فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لأصحابه لا مبيت ولا عشاء. Bir adam diye öýüne giren zamanında Bismillahirrahmanirrahim deyip aytsa, taam yiyecek bolan zamanında, bir gazayı yiyecek bolan zamanında Bismillahirrahmanirrahim deyip aytsa, şeytan gıygırır diye, özünün goşununu, özünün ashablarını şeytan aydar diye, la mebite ve la aşa. Ey menin goşunum, bil öýde biz gece yatıp başarmayak, gece bunda yaşap bilmeyek, bunda bir imane de bir şami bir de yok, bundan çıkaylin gideylin deyip kaçmana dururlar diye Müslüman doğurlar. Pes şu Bismillah'ını kan aydaylin, Allah'ın zikrini kan aydaylin, bir de zabanımızı edeylin Allah'ın zikrini. Ona daim Huday Tebarek ve Teala da Kur'an-ı Kerim'de fermayış edip ayet ya, Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ اَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَاَجْرًا عَظِيمًا. Allah'ın zikrini etyen erkek adamlar, Allah'ın zikrini etyen zenanalar, Huday Teala olur için mağfiret teyyarladı ve ecran azîmâ, olara bir ulukan ecr teyyarlap koydu. Aydı bir adam Huday Teala'nın kan zikrini aytsa, mıdam subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah, estağfirullah deyip Allah Teala'nın zikirlerini aydık gezdi, la ilahe illallah deyip Allah'ın zikrini aytsa, Huday Teala şonun için mağfiret teyyarladı. Huday Teala şol zikir sebepli, Allah'ını yadlap durulduğu sebepli, Huday Teala onun günahlarını geçecek, günahlarını, hatalarını bağışlayacak ve onun için bir ulukan sevapları verecek. Yine de Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de fermayış edip ayet ya, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zalika fe ulaike humul khasirun. Ey iman getiren adamlar diye Allah Tebarek ve Teala, sizi mallığınız ve ehli evlatlarınız, oğlunuz, şoklunuz Allah'ın zikrinden meşgul etmesin, Allah'ın zikrinden gafil etmesin. Her bir adam ki onu oğulları, kuşakları mali Allah'ını yad etmeklikten, Allah'ını zikretmeklikten alık kalsa, Allah'ını zikretmeklikten meşgul etse, ol adam ziyan çeken adamdır. Ol adam ulukan ziyana düşen adamdır. Pes bizi hiçbir zat Allah'ını yad etmeklikten, Allah'ını zikretmeklikten hiçbir zat alık kalmalı. İşimiz de alık kalmalı, ehli uladımız da alık kalmalı. Müslüman adam hemişe Allah yadında olup Allah'ını zikretmeli. Hadis-i şerifte Peygamber Aleyhissalatu vesselam fermayış edip ayet ya, bir adama diye Huday Teala 4 zatın nasip etse, Allah Teala dünyanın hayrını şona verdi, ahiretin hayrını şona verdi diye. Dünya ve ahiretin hayır zatın şona nasip etti diye. Sonun avvalkıdı bir adam ki onun dili madam Allah'ını zikredip yören bir adamı Huday Teala şönce bir dil verse, Allah'ını madam zikredip yören bir adama şönce dil verse, Huday Teala şu adamı dünyanın da ve ahiretin de hayır adını verdi. Şu madam Allah'ın zikri bilen öl olup, Allah'ın zikri bilen madam Allah'ın zikri bilen aylanıp duran dil, yine şöyle değil Müslüman doğulur, in behterin zat, dünyanın da behterin zatı, ahiretin de behterin zatı. İkilencisi, ol bir yüreği ki, madam Allah Teala'nı şükret diye, Allah Teala'ga sıfas et diye, näme beren bolsa Huday Teala'ga şakir bolun, şükürguzar bolun yürek, o da bir adamı Huday Teala şonjura yürek bolsa, şonjura kalp berse, dünya ve ahiretin hayrını şona berdi diye. Üçüncüsü, bir bedeni ki, her bir sahtilere tahammül et diye. Huday Teala her nece muşakkatlar, musibetler insanın başına getirse getiramalı. Her nece musibetler başına gelse, şona tahammül et diye, şona sabret diyen bir beden verse, o da Hudayın bir dünya ve ahirette bir adama hayırdat verdik diye. Dördüncüsü, bir adama Huday Teala bir zenana verse, şol zenana özünü saklaya, özüne de hıyanet etmeye ve adamsının malına da hıyanet etmeye. Özüne hıyanet etmeye diyen yani özünü zinadan saklaya,
fahşa telekeçilikten saklaya, adamsının malına da hıyanet etmeye, şeyle bir avreyli, şeyle bir Hudaý tanıyan, şeriatı tanıyan, dini tanıyan zenana da sana netip bolsa, Hudaý Taala dünyanın hayrına sana verdi, ahiretin hayrına sana verdi. Pes bir adamın dili zakir bolsa, madam Allah'ını zikredip Allah'ını yadından çıkarmayan dil Hudaý Taala birine berse, dünyanın hayrını ve ahiretin hayrını Hudaý Taala şuna berdi dedi Müslüman doğullar. Şu dilin erdişi var dedi Müslüman doğullar. Zikirde şeyle bir sevaplar var. Zikir bilen Allah'ını yatlamak bilen, Allah'ın zikrini aytmaklık bilen insan aramış tapıyor. Aramış, sade eşitmeklik bilen, ol bahşiş eşitmeklik bilen, aydın eşitmeklik bilen, yani müptezel olan filmleri gözlemeklik bilen, insana aramış gelmeye değil Müslüman doğulur. İnsanın aramışı, Ala bi zikrillahi tetma'innul kulub. Allah'ın zikri bilen, Allah'ın yadı bilen, Allah'ını yadına salıp durmakluk bilen insana aramış geliyor. Pes, şunun yanak zikirde ulukan dereceler ve ulukan sevaplar var. Peygamber aleyhissalatu vesselam diye bir gün cennete vardım diye, cennete varamda görsem diye tamamı ferişteler diye, başa gay diye, kasır örüp duğulur diye, cayı örüp duğulur diye. Bir daşı kızıllan, bir daşı kumuşten, ortasındaki melatin muşki emberden diye. Başa gay diye, vur diye, örüp duğulur diye, yankı kasırlar diye. Bir meydandan örmeni durdular diye, Peygamber aleyhissalatu vesselam yankı feriştelerden soradı, ey ferişteler, yani siz vurhayar örüp duğdunuz, inni neyme durdunuz? Ya Resulullah bizim kireyimiz yetenak etti. O sizin kireyiniz neyme meger? O dünyada bir adam Allah'ın zikrini aytsa, madami ki şunun dili Allah'ın zikri bilen meşgul bolsa, şu endada biz ona cay salyak diye. Ona kasır salyak diye. Ey doğullar. Necire kasır o da? Bir daşı kızıllan, bir daşı kumuşten, arasındaki melatin muşki emberden. Şunun yanak cay, şunun yanak kasır sana salınıptı. Biz dünyanın bir cayını salacak olup, daşın üstüne koyup ortasındaki melatı da simanlan, şol caydan şuraya giyeceğimiz günlüğü etiyek, ne kadar pullar harc etiyek, ne kadar vaktlar sarf etiyek. Ama bir cay, bir daşı kızıllan, bir daşı kumuşten, melatı muşki emberden, ebedi bulan cay. Bir adam dili zikir bilen meşgul olsa, şunun yanak cay Hudaý Taala ona teyyarlaptı. O zaman hiç açan bir boş vaktin geçirir yanak da ediyiz Müslüman doğulur. Veli müteessifane biz ne kadar vaktlarımız boş geçiyor. Mahvaran önüne oturup, tülvidyonun önüne oturup, saat vaktimiz bidirek beyhude filmleri bilen geçiyor. Tükanın ağzında oturup, iki tane Müslüman birbirinin onun gıybetini edip, on gurrun edip, beyhude gurrunlar bilen inheme vaktlarımız geçiyor ediyiz Müslüman doğulur. Bir vaqt bolupdyr zamanında bir ewliyalar geçipdir. Ol ewliyalar çegnemeli zat imandirler, madam yalak gedipdirler. Un yalapdırlar, şunun yana qowurga talhan yalapdırlar. Bir gün yankı ewliyadan bir sorapdyr. Ey ewliya Allah, ya şeyh, biz sen bir çegnep bir zady iyinin görmedik. Hasan görsek sen yalap ýöň, bir nämetdiň bolýar diýip soranna, yankı ewliya Allah aýdypdyr. Men çegnemek bilen yalaman arasını hesap edip gördüm. Çegnemek bilen yalaman arası 70 tane zikir bolýar. Eger men çegnep ýetsem 70 tane zikirden galýan, şu zikirden galmaýyn, men näçe ýyl bäri yalap ýönlipdir, yalap ýenlipdir. Görüň edi Müslüman dolar. Olar ne kadar wagtyň kadryny bilýär, ne kadar wagtyň erdişini bilýär edi Müslüman dolar. Ki şunun ýanyna çegnep ýemeklik meniň wagtym alýar. Meni Allah'ın zikrinden koyuyor deyip çegne bir imandarına hari. Madam yalamalı da deyiptir edin Müslüman da olur. Pes şunun yana vaktimizden istifade edelim. Madam Allah Teala'nın zikrini aydeylin. Zikirde şeyli olukan sevaplar var. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün sahabelara aytti diye. Ey sahabelam, men size bir zade aytmayın mı? O da dile beter yengil. Veli mizan terazide sevap tarafını beter ağır edecek. Ayt ya Resulullah min cürdat bolsa. Peygamber Aleyhisselam ayeti diye Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Haydi bir adam Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim'e aytsa dile yenilecek zat, anlatacak zat.
ve mizan terazide sevap tarafını beter ağır edecek dedi. Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifte yine de aytti. Haydi bir adam bir tane la ilahe illallah deyip aytsa, şu bir tane la ilahe illallah'ni mizan terazinin bir başında koysun, 7 kat yeri 7 kat asmanına bir başında koysun. La ilahe illallah ağır çıkacak deyip de şeyle o lokan sevaplar ve aziz Müslüman da olur. Oğlum ne deyip vaktimiz boş geçiriyor. Her yerde bolsak zikir bilen meşgul bolaylik, zikr aydaylik. Zikir bir ibadet değil ki ona hiç mehdudiyet yok aziz Müslüman da olur. Kur'an okuyacak olsan, şuna Kur'an'ı el vuracak olsan, teharetli olmalı. Namaz okuyacak olsan, teharetli olmalı, engilmeli, kalmalı. Ama zikredecek olsan, bir adam Kur'an'ı yatın okuyacak olsan, iyini pek olmalı. Ama zikre hiç mehdudiyet yok. Zikirden teharetin bolsun, teharetin bolmasın. Hatta bir adamın iyini ne pek de adam olsa, zikr aytmaklığa icazeti var. Fakat deşriği bilen hammamın içinde aydıp olmuyor. Ondan başka yerde sen dik duran yerinde de aysan oluyor, yörtüp var yakanda aysan oluyor, oturan yerinde de aysan oluyor, yatan yerinde aysan da oluyor. Hiç mehdudiyeti zikre yok. Zikr şeyle bir ulu ibadet edin Müslüman da olur. O zaman şunu dilimizi meşgul edelim. Ama bereket için 8 tane asar vadiydi. 3. asarı as-sadaka. Sadaka vermeklik. Haydi bir adam kan sadaka verse, Hudaý Taala zindegisine, canına, malına bereket verecek. Onun için Peygamber Aleyhissalatu vesselam fermayış edip aytya: "Aleyke bis sadaka fe inne fiha 6 hisalin, 3 fi'd dunya ve 3 fi'l ahireh." Ey ummetim diye sadaka kaim bolun, sadaka lazım bolun. Betahkik şol sadaka vermeklikte 6 tane hislet vardır. Hudaý Taala 3'üsünü dünyada verecek, 3'üsünü ahirette verecek. فَأَمَّا الَّتِي فِي الدُّنْيَا فَتَزِيدُ فِي الرِّزْقِ وَتَزِيدُ فِي الْمَالِ وَتَعْمُرُ الدِّيَارِ. Hudaý Taala'nın sadaka sebepli dünyada verecek zatları, bir adam sadaka verse rızkı köp bolacak. Rızkını Hudaý Taala bereket verecek, rızkını köpeltecek. Malını köpeltecek sadaka veren adamın. O şu sadaka bilen ne? Oğullar abat bolacak, öylür abat bolacak. وَأَمَّا الَّتِي فِي الْآخِرَةِ. Ama ahirette verecek üstadı Hudaý Taala'nın. فَتَسْتُرُ الْعَوْرَةِ. Şol sadaka bilen Hudaý Taala avratını basıracak. وَتَسِيرُ ظِلًّا. Şol beren sadakan sana kölge bolacak. Ol bir gün iki kıyamet gününde bir ayak basmalı yerik, 1000 ayak basıp, derden derya bolup, gün 1 metre kellen debesine gelip, günün kızgınından insanların kellelerinin dersleri serpilip, kellelerinin içlerindeki peyni cığır cığır kaynap duka, şol gün beren sadakan kellen debesine kölge bolacak dedi Müslüman da olur. Ve satran minen nar. Adamı oğuttan da perde bolacaklar, oğuttan saklayacak cehennemin oğudundan. Pes şunun yanına sadaka senin zindigine bereket getirecek. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet edip aytya: "Ma min yevmin yusbihul ibadu fihi illa melekani yenzilani feyekulu ahaduhuma Allahümme a'ti munfiqan halafen ve yekulul ahir Allahümme a'ti mumsiken telefen." Hiçbir dağı yoktur, hiçbir günü yoktur. Şonda 2 tane ferişte diye Peygamber Aleyhisselam asmandan inmesin. Şol 2 ferişten avvalkıda aytsak diye Allahümme ati munfiqan halafen. Ey bar Hudaýa şun sadaka veriyen adamın şol sadakasının cayını doldur ey bar Hudaýa deyip de dua edecek diye. 2'lenci aytsak diye ol bir adam ki sadaka vermeye, 3 rekat vermeye, hiç kime bir hayri yetirmeye, onun malını telef et, helak et deyip diye beddua edecek diye. Ey doğullar. Ferişte nurdan yaradan bennesi Hudaý Taala'nın iýmeklik içmeklik olarda yok. Madam Hudaý Taala'nın kulluğunda bolan bir mahluk, şunun ýanyna bir günahsiz bolan mahluk gelip sana hayır dua etse, aya şon hayırdan kabul bolmarmy? Aya bir ferişte ki günahı yok bolan ferişte gelip sana beddua etse, onun bedduası kabul bolmarmy diýip Müslüman dogullar. Pes şol ferişten hayır duasyny alaýlyň. Hayır duasyny alsa Hudaý Taala bizim rızkımıza da bereket verir, bizim malımıza da bereket verir. Ama el-miftahur rabi' 4. asar silatur rahmi, sileyir rahm. Bir adam zindigim, canım, malım, ehli evladım bereketli bolsun, rızkı ruzim, işim, kesbim karım bereketli bolsun diýse 4. asar
silay rahm edin musulman doğulur. Doğan qarnaş bilen, ilgun bilen qatnaşmaklık. Dädeň mami, enneň mami, qaqaň mami, ejeň mami, babaň mami, mamaň mami, doğonyň mami, daýyň, daýdaň. Şular bilen qatnaşyk etmek, şular bilen barış geliş etmek, halından habar alıp durmak, şu teň zindigiňe, rızk ruziňe bereket getireceklerden biri. Hazreti Enes radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselam'dan rivayet edip aytýar: "Men ahabba en yubsata lehu fi rizqihi ve yunsa'a lehu fi atharihi felyasil rahimehu." Haydi bir adam diye Peygamber aleyhissalatu vesselam arzu etýän bolsa, gowwerýän bolsa, menin rızkym giň bolsun, rızkym kän bolsun, ömrümde uzak bolsun diýip arzu etýän bolsa, felyasil rahimehu, öz rahmini ýetirasin diye, silay rahmetin diye, dädesi endesi bilen gowwerşip gatnaşdyn, dogonjuklar bilen gowwerşip gatnaşdyn, daýda bilen, ilgun bilen, ağa ini bilen gowedip gatnaşda, barış geliş etdi, şolar bilen muhabbet etdi. Hudaý Taala hem rızk ruzisini giňelişkenlik berer, hem ömrünü uzak eder diye doğulur. Ömrümüz uzak bolsun diýip biz nägat arzu etjek. Rızkymyz kän bolsun, Allah Taala bir nahmarda zar etmesin diýip nägadar dua etjek. Ine şol arzumyz bolsa, şol islegimiz bolsa, silay rahmetden Hudaý Taala şonu özi berjek. Barış geliş etsen dogan garnaşy bilen şonu Hudaý Taala özi berjek. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu Peygamber aleyhisselam'dan rivayet edip aytdı. Peygamber aleyhisselam aytdı diye: "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fe inne silatar rahmi muhabbetun fil ahli masratun fil mali mansa'atun fil athari." Peygamber aleyhisselam aytdı: "Ey ummatım, siz öz neseplerinizi bilin. Neseplerinizi ta'lim alın. Neseplerinizi öwrenin. Näme diýip? Şonuň bilen silay rahm eder ýanak. Bir tahqiq şol silay rahm siziň ähli uladyňyzyň arasyna muhabbet getirir. Malyňyzy köpelder. Ömrüňizi uzak eder diýip. Pes hatmen biz öz oglumyz bardyr, gyzymyz bardyr. Öz aqtyklarymyz bardyr, şolary öz neseplerimiz tanıtmaly. Falan sen qaqaň bolýandyr, falan ağaň bolýandyr, falan daýyňdyr, falan daýdaňdyr. Falan doğun oğlunundur, falan sen ağaňdyr. Falan sen falan nisbeti vardır sen bilendir deyip şon tanyň, öz oğluňyz şoklaňyza tanyň diýip Peygamber aleyhisselam. Näme diýip? Bir-biriňiz bilen gatnaşyk bolar ýanak. Şol bir-biriňiz bilen gatnaşyk bolsa, siziň araňyza muhabbet geler diye. Doğonyň bilen gatnaşsaň seňe muhabbet gelýär. Dädeň enneň bilen gatnaşsaň sana muhabbet gelýär. Daýdaň bilen gatnaşsaň sana muhabbet gelýär. Emma bir ýyl bolupdyr. Näçe aýlar geçipdir aradan. Doğondan habary ýok. Däde oğuldan habary ýok. Enne gyzdan habary ýok. Bunjy bolsa muhabbetli gitdi aradan edil musulman doğullar. Muhabbetli de gitdi ve sen rızk ruziňe de ziýany başladyň. Inni şu silay rahm diýdi Peygamber aleyhisselam. Bire evvelki etjeklädi, bir-biriňiz bilen gatnaşsaňyz ähli ulatlaryňyzyň arasyna muhabbet geler diýdi. Malyňyz da kän bolar, Hudaý Taala siziň malyňyza bereket berer, rızk ruziňize bereket berer. Bu ömrüňiz de uzak bolar diýdi. Emma indi şuň bir aksine äminni. Gatnaşmasaň, barmasaň, gelmeseň, ol muhabbet aradan gitýär diýdi musulman dogullar. Rızk ruziň malyň kemelýe, ömrüň de gysgalýar diýdi musulman dogullar. Osam heýure şu silay rahmde ulukan erdiş bardyr, ulukan sowaplar bardyr, şu silay rahme gaýym durýan jemaatlar. Yine de Hazreti Abdullah ibn Abi Awfa diýen sahabe radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselam'dan eşitdim diye Peygamber aleyhisselam aytdy diye: "La tenzilur rahmetu ala kavmin fihim qati'u rahmin." Ravahul Beyhaqi. Men Peygamber aleyhisselam'dan eşitdim diýen sahabe Peygamber aleyhisselam aytdy diye: "Hudaý Taala bir kavma rahmetini indirmer, nazil etmer, şu kavmyň arasynda qati'u rahm bolsa." Hey uruluqandat edi musulman doğulur. Bir kavmyň içinde birje nefer qat rahm edip, dogony bilen kepleşmeýän bolsa,
dädesi bilen kepleşmeyen bolsa, ya enneti bilen kepleşmeye, ya öz oğulları bilen kepleşmeyen bolsa, gatnaşmayan bolsa, Hudaý Taala şo kowmuň üstünden rahmatyny nazil etmeli. Hudaý saklasyn. Osan biz hey ura habardar bolmaly. Öňçäk bilen özümiz kinetüz bolmaly. Kine saklajak bolmaly. Onunla bizim aramızda doğanımız vardır, karnaşımız vardır. Biri şunun yana kineli bolup, şunca arasına bir kine kuduret düşüp biri bilen kepleşmeni ýören bolsa, şonu yaraşdyrma fikirine bolmaly diýdi musulman doganlar. Eger şolar yaraşmany, madam şeýle kineli bolup getse, bir kowma, bir oba şoň ziýany bar diýdi musulman doganlar. Bir oba, ini öreýliň, bir oba şeýle ziýany bolýan bolsa, bir öýüň içinde iki dogan bilen kepleşmeni ýören bolsa, bir haýatyň içinde iki dogan bilen kepleşmeni ýören bolsa, däde ogly bilen kepleşmeni ýören bolsa, gyz enneti bilen kepleşmeni ýören bolsa, mundan beterrek bir zenany adamsy bilen kepleşmeni ýören bolsa. Bir de eşdili arasynda falan zenany bir aýlap diýip adamsy bilen kepleşmeni ýödi. Wörüň diýdi musulman dogul. Onu Hudaý Taala bulan üstünden aýar rahmatyny dökermi, bereketini berermi diýdi musulman dogunçular. Hey wara habardar bolaýlyň. Pes şunun ýany hiç açan bir kine kuduretli bolmaklyk dogurdatdadyr. Peýgamber Eysam onuň saýym fermaýş edip aýtdy, haýdy bir adam biri bilen 3 günläp kine saklasa, eden ibadet kabul bolýar. Nädir diýip aýtdy musulman dogullar. Bir wagt görýän sen, şäher günlük bir ýerde bolsa, çakışmaklyk ehtimali bar, araňa daňyr-duňur düşäse de, bila fasla yaraşmaly diýdi musulman dogullar. Ýene de Peýgamber aleyhissalatu vesselam fermaýş edip aýtdy, "Ma min zenbin ahra ay yu'ajjilallahu li sahibihi al-uqubata fi'd-dunya ma'a ma yudakhira lahu fi'l-ahirah min al-baghi wa qati'atir rahmi." Rawahu Tirmizi ve Abu Davud. Bir günah diye Peýgamber aleyhissalatu vesselam şun Hudaý Taala dünyada şun ukubatını berjek. Dünyada ukubati vermeklige öwla ve ahiretde de şonun näme ukubatini zahire koyacak. Dünyadaki bilen tamamda. Hem dünyada ona azap berjek, ukubat berjek, hem ahirette berjek. Şol iki günah diýipdir diýdi musulman dogullar. Awal gyzy bagi adil bolan şan etaatından çykmaklyk, ikilenjisi qatiyatur rahm, rahm kesmeklik, kineli kuduretli bolmaklyk. Bir adam kineli bolsa, kuduretli bolsa, dogan garnaş bilen kepleşmäni gelse, ine Hudaý Taala hem şoňa dünýäde ukubat berjek, hem ahiretde ukubat berjek. Osam hey wara habardar bolaýlyň, kinäni kudureti aýraýlyň diýdi musulman dogullar. Kine kuduret näme diýilýär? Kine kuduretin bir ulukan illetiniň biri bizde güzeşt ýok. Güzeşt dedik köbereýliň. Bir wagt biri iştibalyk bilen ya emden bir zady edip köberýär. Bagşlap köberseň hiç tat ýok. Emma bagşlamasaň, şu näme diýip şey diýdi maňa, şu näme diýip şu işi maňa etdi diýip, ýa-da gidip dursaň, hiç açan kinäni aýryp bolýar nädir? Bir adam kinäni aýyrjak bolsa, geçen zatlar bagşlap köberse, ine kini özü hut aýrylýandyr. Emma bereketin 5-nji asary El-Miftahul Hamis at-tabkiru fi talabir rizqi jaa fil hadisi şerif burika li ummeti fi bukuriha al-khuruj li talabir rizqi bakiran. Erti bilen ýerden turup rızkyň ýerine düşmeklik bir de diýet sen zindegiňe bereket getirer diye. Peýgamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifde fermaýş edip aýdypdyr. Allah tebarek ve taala meniň ummatyma erti bilen ýerden turup rızkyň ýerine düşmeklikde bereket goýdy diýipdir. Bir adam gece irrakdan yatıp erti bilen ýerden namaza turup namazdan soram yatmany rızk ruzyň ýerine düşüp tükany bolsa tükanyny açyp ya başga bir iş bolsa işine meşgul bolsa Hudaý Taala şol ýerden işe meşgul bolmaklykda bereket goýdy diye. Emma bir adam gece oturup işden yatıp ertide işden turup işine gitse manda Hudaý Taala bereket berjekkä oňa. El-Miftahus Sadis şol bereketin 6-njy asary iqamatus salat li waqtiha. Namazy wagtynda okuýmaklyk. Haýdy bir adam namazyny wagtynda okuýsa, Hudaý Taala maňa da bereket berjek. Peýgamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifde fermaýş edip aýtdy: "Men hafaza alas salavati akramahullahu taala bi 5 khisalin." Haýdy bir adam wagt çagadyna 5 wagt namazyny okuýsa, Hudaý Taala oňa
5 saat bilen onu silar, ikram eder. Awwalqidi yarfa'u anhu dhiqal ayshi. Awwalqidi zindigisinde daralışylygy şondan Hudaý Taala aýyrar. Zindigisiniň rızk ruzisini, malyny giňelişgenlik eder Hudaý Taala. Bereket berer zindigisine. İkilenjisi we azabal kabri. Azabı kabri şondan aýyrmak bolýar tiýrar Hudaý Taala. Azabı kabri ondan aýyrar. Kabri oňa giň bolar. Üçüncüsü ve yu'tihillahu kitabahu bi yaminihi. Allah tebarek ve teala kıyamet gününe on name-i a'malini sağ tarafından verir. Sağ tarafından ne geldi? Baktın geldi. Ve yamurru ala sirati kel barqi. Sırat köprüden ne barq yanak bolup geçer. Ol bir sırat köprü ki qıllan inçe kılıçtan kesgir. Qarankıdan qarankı 3000 yıllık yol diye bir rivayette. 1000 yıl çıkış, 1000 yıl iniş, 1000 yıl sap. Şunun yanak sırat köprüden Hudaý Taala bir adam 5 wagt namazy wagt çagadyny okuyup namazyna gaýym duran bolsa barq yanak şu adam geçirecek diye yanak sırat köprüden. Ve yedhulul cennete bigayri hisab. Cennete de hesapsız Hudaý Taala onu cennete salar diye. Hazreti Osman radıyallahu o da fermaýyş edip aýtdy, haýty bir adam diye namazyna gaýym bolsa Hudaý Taala şonu diye 9 suratda şonu ikram eder diye. Awwalqidi Hudaý Taala namazyny wagtynda okuyan adamy özüne mahbub aýlandyrar, özüne dost aýlandyrar. İkilenjisi Hudaý Taala şonuň bedenine salamatlyk berer. Bir adam 5 wagt namazyny wagt çagadyny okuyup namazyna daýaw durýan bolsa, Hudaý Taala şoňa saglyk berjek. Bedenine salamati, dertler şoň bedeninden aýyrjak. Şuna inheme bize dertler gelipdi. Görünmeyen dersler tapılıptı, biz namazı doğru duramızak eydi Müslüman doğru. Namazı doğru okuyamızak. Namazı vaktinde okuyamızak. Namazı vaktinde okuysan, Hudaý Taala şol derslerden sen aman saklajak. Üçüncüsü, Hudaý Tebarek ve Taala namazı vaktinde okuyan adamı ferişteler bilen muhafızat eder diye. Bir sürü ferişteleri iyi verecek, şonu ferişteler goýup durjak. Anwa aksam telekeçiliklerden goýuyjak. Dördüncüsü, Hudaý Taala namaz okuyan adamın öýüne bereket berer diye. Rızkına bereket verecek, malına bereket verecek. Bereket kan eydi oğlum. Biz bereket diýse fakat mallı bereket bamıka diýek. Bereket wagtynda bereket bolup bilýär, ähli owladyňda bereket bolup bilýär, janyňda bereket bolup bilýär. Wagtda bereket näçe wagtda bereket tapylýar. Bir adam görýän bir näçe urun içine bir näçe jel kitaby mutala edipdir. Emma sen oturýan şonça güllerde mutala etsek bolýan sen aslan şoň näçe waragyny bir faslynda mutala etip başarmandyr. Näme diýip Hudaý Taala ol adamyň wagtyna bereket berdir, sen wagtynda önce bereket ýok. Bir wagt görýän bir adam giriye bir aýyň içine bir ulukhan kitap ýazýar. Ulukhan kitap ýazýar. Mutala edipdir, nägadar tahqiq edipdir, bir aýyň içine bir kitap ýazyp çykýar. 2 aýyň içine bir kitap ýazyp çykýar. Emma sen oturýan şu kitabı mutala edip gow düşünjek bolsaň öýde 6 aý bolupdyr görýän. Pes näme? Hudaý Taala ol adamyň wagtyna bereket berdir, sen wagtyň önce bereket bermendir häzir. Görýän bir adamyň ähli owladyna bereket bar. Hudaý Taala munyň oglangyşygyna bereket beripdir. Behterin oglanlar, behterin bahijat bolan gyzlar bana beripdir. Hudaý Taala bir wagt görýän bir adamyň janyna bereket berýär, malyna bereket berýär. Bereket kän edi Müslüman dogullar. Namaz okuyan adamyň Hudaý Taala öýüne bereket berer. Beşincisi namaz okuyan adamyň ýüzüne diýipdir, nurus salihin geler diýipdir. Hudaý Taala birentek adamlaryň ýüzüne bir salih adamlaryň nuruny berýär. Namaz okuyan adama şol nurus salihin ýüzüne berjek diye. Altıncısı onuň ýüregini ýumşak eder diye. Yedincisi pul sıratdan barq yanak namaz okuyan adamı Hudaý Taala geçirer diye. 8-nji Hudaý Tebarek we Taala cehennemiň odundan onu nejat berer diye. 9-njy Hudaý Tebarek we Taala namazyna 5 wagt namazyny wagt çagadyny okuyan bolsa onu cennetin içinde Hudaý Tebarek we Taala وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا يَحْزَنُونَ diyen adamlar bilen onu hemsaye eder, yollaş eder diye. Ol bir adamlar ki olara Hudaý Taala hiç korky, hiç olara bir narahaty ýok diyen insanlar, peýgamberler, ewliýalar
şolar bilen ne namaz okuyan adamı yollaş eder cennetin içinde diye. Pes şu namaza qaim bolaydı. Onun daim Hudaý tebarek ve taala Kur'an-ı Kerim'de fermaýş edip aýtýar: "Ve'mur ahleke bis-salati wastabir aleyha." Ey bendelem diye Hudaý taala, ehli owlatlaryňyza, oğlan uşaklaryňyza namaz bilen buyurun, özüňiz de şu namaza qaim bolun diye. Pes biz öňçek bilen özümiz namaza qaim bolmaly. Özümiz namazymyzy geçirmäni, qaim durup namazymyzy wagtçaňyzy okuýmaly. Özümiz okuýamyzdan soňra oglumyz bardyr, gyzymyz bardyr, zenanamyz bardyr, gelinimiz bardyr, oğuljaňadym, gyzjaňadym. Gelinim, namazın wagtçagyny okuýawer diýip olary da tapşyryp durmaly edi musulman dogullar. Biziň wezifemizdir. Namaz okuýsak, namaz şunun ýana biz hemme adamyza bereket getirecek. Janymyza, malymyza, ähli oladymyza, kesbe-karymyza, obamyza, ilmide namaz bereket getirecek zatdyr. El-Miftahus Sabi'. 8 tane asary bar. Berekedin 7-nji asary et-tevekkül alallahi hakka tevekkulihi. Yani 7-nji asar edi musulman dogullar Hudaý Taalaga tevekkül etmeklik. Allah Taalaga tevekkül etmeli, hak tevekkül. Yani çyndan ba tamamy vücut Hudaý Taalaga tevekkül etsen, Hudaý Taala sen zindigiňe bereket berjek, rızkyňa bereket berjek. Ondan taýym Hazreti Umar ibn el-Hattab radıyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam'dan eşitdim diye, Peygamber Aleyhisselam aytti diye, "Lew ennekum tetevekkelûne alallahi hakka tevekkulihi la razaqakum kema yerzuqut tayra tagdu khimasan ve taruhu bitanan." Peygamber Aleyhisselam aytti diye Hazreti Umar radıyallahu anhu, eger siz Hudaý Taalaga hak tevekkül etmekligini tevekkül edip başarsadyňyz, onu Hudaý Taala goşlary rızk berýär, ýa-ni size rızk bererdi diýdi. Goşlar görýäňiz erti bilen howurtkesinden çykyp gitýär, garny aç. Howurtkesiniň içinde imanat ýok. Garny aç howurtkesinden jaýyndan çykyp gitýär. Emma ikindin howurtkesinde uwurlyk gelen zamanynda, jaýyna uwurlyk gelen zamanynda garny doýup gelýär. Eger siz Hudaý Taalaga hak tevekkül etmekligini başarýan bolsaňyz, erti bilen öýüňizden aç çykyp gitseňiz, ikindin öýüňizde dok bolup uwurlyk gelerdiňiz. Şunun ýana Hudaý Taala size bererdi. Beli bizde hak tevekkül ýok edi musulman dogullar. Ýende Hazreti Ebu Zer radıyallahu Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet edip aýtýar. Peygamber Aleyhisselam aýtdy diye, "Inni la a'lamu ayeten law akhadhan nasu biha lakafatuhum." Men diýdi Kur'andan bir ayeti bilýän diýdi Peygamber Aleyhisselam. Eger adamlar diýdi, şu ayaga qaim ýapşdy, şu ayaň öde adamlara bes diýdi. Ol näme aýa? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve men yettaqillaha yec'al lehu mahrajan ve yerzuqhu min haythu la yahtasib. Haydi bir adam Hudaý Taalaga takwalyk etse, Allah'dan goruksa, Hudaý Taala onu bir mahraji aylandyrar. Güman etmeýän ýerinden ol adama rızk berer. Bir adam Hudaý Taala'dan çyndan goruksa, Allah'a takwalyk etse, Hudaý Taala onu bir mahraji aylandyrjak bir jaýdan. Ve onun güman etmeýän ýerinden onu rızk berjek edi musulman dogullar. Pes biz Hudaý Taalaga tevekkül etsek, Allah Taala bize güman etmeýän ýerimizden bize rızk berjek edi musulman dogullar. Şu tadan maňa geler, şu tadan maňa bir zat geler diýip hiç bir gümanymyz ýok. Hiç bir fikri şoňa etmeýän ýerimizden Hudaý Taala bize rızk berjek. Yine de Hazreti Ebu Darda radıyallahu Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet edip aýtýar, "İnner rizqa la yatlubul abda kema yatlubuhu ajaluhu." Rızk diýilýän zat adam talep edip ýerine gezýändir. Hemşinanki azal talep etgeýär. Azal şumal hukmen bize ýetjek dämi? Bir gün biziň hemmemiz ölmeli dünýäden geçmeli. Şu oturan jemaatyň, o beýleki adamlaryň şu garaýerin aşagyna giýirmejegi ýok. Bir adam ben ölmerin şu garaýere kabra giýirmerin ise, ol adam yalançy adam edi musulman dogulur. Öwün gidip, sagyn gidip, solun gidip, ýygyň gidip, hemmesi gidip bir sen özüň söpsemelek dünýäde galaryn diýip aýa biziň üçinji umydymyz bar edi musulman dogullar. In hema adamlar gitdi, biz de bir gün gitmeli dünýäde galjak ýok. Şol azal bize hetmen geljek. Şunu hemmemiz bilipdik. Şol ajalyň bize gelip ýetişýäni, biziň rızkymyz da ýetjek edi musulman dogullar. Rızka Hudaý Taala kefil. Hatta diye bir tane buğday yerden göğörenne, şu buğdayın diye bir hoşudaki buğdayın her danesinin
her denetinin başında bir tane ferişte du diye me'mur. Tem madami ki şocağız deneni sol öz nesipli adamsının ağzına salyansa sol yanından ayrılmıyor. Eğer başka biri yiyecek bolsa onun ağzına kakı, eline kakı onu yedirmiyor. Madami ki sol deneni nesipli adamın ağzına salli, sondan sonra ol azat bolup asmanı uçkut yedi. Pes Hudaý Taala öyle bizim rızkımızda kefil ediyor Müslüman olur. Allah Teala bizim rızkımızı yetirecek. O zaman hükmen biz ne etmeli? Hudaý Taala'ya tevekkül etmeli. Allah Teala'ya tevekkülümüz kan etmeli diye Müslüman olur. Ama tekirlenince açar el-istiğfar. Hudaý Taala'ya istiğfar etmeklik. Haydi bir adam Hudaý Taala'dan madam tövbe edip, madam istiğfar etti, Hudaý Taala onun da zindegisine bereket verecek, rızk ruzisine bereket verecek. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de fermayış edip ayeti Euzubillahimineşşeytanirracim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Bir wagt Hasan-ı Basri diyen bir ulukan evliya geçtir tabiillerden. Onun yanına bir adam mehman bolup geliyor. O zaman mehmanına diye men ne bu xangağa gidecek diye bile xangağa gideyli. Xangağa barallarına sotada otuy qala 3 tane adam Hasan-ı Basri'nin yanına geliyor. Üçüsü mutafavit bolan suallar bilen. Awalqa adam geliyor, ya şeyh diye, yağın yağanak diye. Bir yağın yağsın, sondan sürü bir dua et diye, bir näme değil bir yağın yağar yanak diye. İkilenci adam geliyor, men oğlunum yok diye bir oğlum bolmadan sürü Hudaý Taala maňa bir öwlat bermesinden şu maňa dua et diye. Üçüncü adam geliyor, bir qahsali bolup barya. Şu qahsali bolmar yanak bir hayır dua et diye. Sonra İmam Hasan el-Basri rahmetullah aleyh şunun üçüsünün de cevabını şu ayana aytdı. Şu ayani. Yani üçüsünün de cevabını estağfirullah aydın dedi. Oğlun gerek bolsa da estağfirullah ayt. Yağın gerek bolsa da estağfirullah ayt. Qahsali gelmesin diysen de, qahsali başımdan ayrılsın diysen de, estağfirullah ayet diye. O mahal yanındaki mehmanı keplemiyor, gece öye geliyorlar. Gece Şam yerlerinden sonra yankı mehman soruyor. Ya şeyh diye mene senden bir sualım var diye. Neyme sual? Şunu erti bilen niye kangadı otuyqaq, 3 tane adam, 3 dert bilen sana geldi. 3 sual bilen, mutafavit bolan sual bilen sana geldi. Emme sen üçüsüne de bir forum derman verdim. Bir forum cevap verdim. Bu näme etdiň bolýar? Onun sonunda Hasan-ı Basri aytdy diye men öz yanımdan aydamak. Men Hudaý Taala'nın kelamına göre aytýan dip şu aýany okuydy diýdi Müslüman dogular. Bu aýan mefhumy näme? Mefhumy yani haýdy bir adam istiğfar aýtsa Hudaý Taala günahları geçýändir. Allah Taala bir adam istiğfar aýtsa şol istiğfar aýtýan adama iz be iz dol yağıllar sonra iyi verer, bereketli yağıllar iyi verer, nazil eder. Haydi bir adam istiğfar aytsa, şu istiğfar aytyan adama Hudaý Tebarek ve Taala mallar bilen, oğul kıyızlar bilen kömek verer. Ve sonun için bağı bustallar aylandırar. Ve sonun için akıp barayan sular aylandırar. Pes inezkin neydi? Haydi bir adam istiğfar aytsa Hudaý Taala onun günahını geçecek, asmandan onun için bereketli yağılları indirecek deyip aydı botu. Evvelki menden yağından şurayı dua diledi. İkilenci aytti, bana oğlu erektiydi Hudaý Taala da وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالِي وَبَنِينَ. İstiğfar aytyan adamı men mallar bilen, oğlun uşaklar bilen ona kömek veren, medet veren deyip aydı botu. Üçüncü de qahsali bolup barya deyip aytti. Ine Hudaý Tebarek ve Taala haydi bir adam istiğfar aytsa onun için bağı bostanlar, onun için akıp barayan sular aylandırar deyip aytdı. Pes üçünün de cevabı bir zattıydı, edi Müslüman da olur. Pes ine biz de günahlarımıza tövbe etsek, bizi enva ve aksam rızklardan, enva ve aksam bereketlerden bizi mahrum etyen zat edi Müslüman da olur, bizim günahlarımızdır. Biz inheme hatalarımız her nece kan mı oldu? Hudaý Taala bereketini bize az dökecek, rahmetini bizden ayıracak edi Müslüman da olur. Pes biz istiğfar etsek, günahlarımızdan tövbe etsek, Hudaý Taala bize bereket verecek.
Allah tebarek ve teala inşallah şu 8 tane kilidi qaim elimize almakla Hudaý Teala hemmemize nasip etsin. Allah tebarek ve teala hemmemiz din dünyamızı abad edip cehennem odundan necat versin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Tahircan. Amin. Amin.